Türkmenistan'ı işli okullar ayetlerin muğtunu avadançılık işlerine çekilmeyi devam ediyor. Türkmen hükümeti adamların çıkargası ýagdaýyndan peýdalanıp, olary barhaken basış görkezýär. Meýletin bolmaly ýogor ilaty berk gödөгçülükdi. Başga zady eli etmedi edip saklamagyň guralyny urlýar diýip synçylar aýdýar. İl içinde ýogor sistemi diýilýän jemgyýetçilik täkmetiniň has ýygjamlaşdyrylmagy ýurtdaky durmuş kynçylyklarynyň çoňlaşan, hökümete garşy tankydyň güýçlenen wagtyna gabat geldi. Büdjet edaralarynyň işgärleri, studentler may aýynyň aýagyna çenli uçdan tutma. Her 6-njy we bazar günlerini arassaçylyk işlerine gatnaşmaly edilenemeň diýär diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy aýtdy. Azatlyk bir günüň adamlaryň lewap sevtinäki, Türkmenabatdaky ýogor mezurlyk hakyny habar berdi. Ýöne Türkmenistanyny ýogor ýa-da adamlaryň mut işçi güýji hökmüne ulanylmagy, bolmanyny çärelere çekilip telewiziýa sahnalarynyň ýa-da resmi wagtda tasdiklanýan bagtyarlygyň zanly diwarlaryny öwürülmegi soňky ýyllarda durmuş ýaşaýyşyň bir bölegine aýlandy. Häzirki ýogor mezurlygyny görüp, radio bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň käbiri bu praktikanyň geljekde hepdelik talaba öwürülmeginden alada bildirdi. Ýogorlar odalam her aýda bir ýa 2 gedek geçirilýärdi. Ýöne soňky wagtlarda ol has badalýar diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine göre paýtagtda okuyan studentler inni bir aýdan uğrak wagt bäri seýilgäklerde köçelerin arasynda işledilýär. Gyýrlar el tüýseli arassaçylyk işlerini etse oglanlar yer depýär, baglar hekleýär, dirdi wil çöplýär we beýleki işler bilen meşgullanýar. Edara kärhanalaryň işgärleri bolsa uçdan tutma öz edaralarynyň daş töweregini işledilýär. Bu ýogorlar ýazylmadyk kanuny göre meýletin mezuri bolup, olara gatnaşmakdan boyun gaçyran adam tasdan tapylmaýar. Sebäbi ýogora gatnaşmadyklara ýa işini ýa okuwny ýitirmek howpawanýar. İşini ýitirmekden gorkýan adamlar ýokordan berilen islenlik görkezmäni ýerine ýetirýär. Sebäbi ýurtda işçileriň sany artmasa kemelmeýär. Adamlar eklensiz galmakdan gaty gorkýar diýip ýogorçylaryň biri aýtdy. Elbette, raýatlar diýişlerini gatyp häkimiýetleriň ähli diýen zadyny etmäge mezur bolýar. Ýöne batys güýçlerini üçe olaryň içindäki nägilelik, öýkü kiýnek hem ýokarlanýar. Şol wagtda dolar bu soňsuz sütemden nädip, haýsy ýol bilen gutulup biljeklerini bilmeýärler diýip anonimlik şertine urlaşan gullukçy sözüniň üstüne ýetirdi. Görnüşinden paýtagtda güýçlendirilen ýogor talaby Aşgabatyň düýbüniň tutulmagynyň 140 ýyllygyna bagyşlanyp guraljak dawarlary görülýän taýýarlyk bilen bagly. Ýöne Türkmenabatda lewap sevtiniň paýtagtyna geçirilýän ýogorlaryň hem ýerli resmiýleriň sözlerine göre 25-nji maýa çenli dowam etdirilmek ähtimallygy bar. Ikinji tarapdan ýogorlaryň görülmegi, adamlaryň avadançylyk, arassaçylyk işlerine barhaken çekilmegi ýurtda adamlara edilýän gödөгçüligi güýçlendirmek maksady bilen hem bagly bolup görünýär. Türkmenistan Kronikasy neşriniň maglumatyna görä, polisiýa işgärleri ýogora gatnaşýan adamlary gödөгçülük edip, eger işden gaçýar diýip hasaplasalar, olary belli edýär we suratlaryny alyp iş ýerlerine iýermek haýwatan atýar. Azatlyk radiosy bu ýagdaý barada paýtagy polisiýasyndan resmi düşündiriş alyp bilmedi. Şol wagtda resmi däl ýagdaýda urlaşan polisiýa işgäriniň aýtmagyna görä, olary Türkmenistanyny diňe güýç guruluşlarynyň işgärleriniň her aýda durnukly aýlyk alýanlygy, munyň üçin arkadagy minnetdar bolmalygy aýdalykdyr. Bu maglumaty ikinji polisiýa serkem tasdiq etdi. Ýolbaşçylary olary adamlar işsiz kösenýär. Siz bolsa arkaýyn maşgalyk bilýärsiňiz diýipdir.